Assalamu alaykum mehriban ýylyşlar, hormatly tomoshaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary. Güllüýän gül açýan güneşi diýarymyzda, gahrman arkadagly ýurdumyzda özüniň jany şypaly howasy bilen bahar pasy gelip ýetdi. Bahar pasy diýilende elbetde ilkinji nowatda biziň öýlerimiziň tuğu bolan, durmuşymyzyň bedegi bolan biziň mehriban gelin gyýlanmaz, ene mamalamyz gözüňde janlanýar. Ýene de sanyjy günlerden ýurdumyzda halkara zenanlar günü elbette arkadagly ýurdumyzda ullun mellenýär. Bizim gepleşigimiziň başynda yetip gelýän halkara zenanlar günü bilen ähli gelin gyýlanmady, ene mamalamyzy, uýalanmady, tüýsüremizden gutlaýas goýalmydama, olaryň durmuşy bahar bägülleri ýaly elmydama. Odan bolsun ýurdumyzda şeýle toýlar toýlamaga giň mümkinçilikleri döredip berýän biziň dutar gyjagymyzy, milli gymmatlyklary, aýdymsasynyň otumuzy dünýä çykarmakda ägir işler amala aşyrýan medeniýet halkın kalbydyr diýen gahrman arkadamyza tüýsürekden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Mehriban watandaşlar, ýedi-diýleşler ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen Owazy Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän owazy sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban watandaşlar, ýedi-diýleşler, bizim yetip gelýän halkara zenanlar gün münasibetli owazy sahnat gepleşigimiziň bugünkü ýörüte sanyny taýýarlap ýaýylma bermek makul bildik. Bizim gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym Şigitdemiz bilen siz tanış edýäs. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym Şigitdemiz wekin aýdymçylarymyz Durdy Anaýew hemde Urban Nurdy Ataýew. Ýetler gepleşigimizde hoş gördük. Tamam. Arkadagly ýurdumyzda elbette toýlary, bayramlar ulaşýar. Gahrman arkadagly ýurdumyzda halkyň arkadagly zamany satlyp günümizden her bir güni toýdur bayramlara şany wakalara taryha altyn harplar bilen ýazylýar. Hemmämize mälim oşy alyp halkary zenanlar güni ýetip gelýär. Biziň zenanlarymyz hakynda enelerimiz käbelerimiz hakynda eser döretmedik aýdym şy sadyna bagşy ýok bolsa gerek. Ýurdumyzda da ýaz pasly gelip ýetdi, ýaz pasly dowam edýär. Bir gepleşigiň başynda bir owazy arzuwlaňyzy ýyleşmedi ýetirseňiz, ondan soňra gepleşigimizi aýdymlar bilen, saatlar bilen dowam eder. Başyna. Yetip gelýän halkara zenalar günü bilen ähli enelerimizi, mamalarymyzy, uýalarymyzy gutlaýan, şu fursatdan peýdalanyp bize şular ýaly mümkinçiligi döretip berýän, ulul sahnalarda çykyş etmäne, kuýbun görkezmäne, ähli mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Ähli tutumly işleri mundan beýlek rowaj alsyn. Köp sag olun, Urban Nurdy. Yetip gelýän halkara zenanlar günü bilen benim gelin gyýlarymyzy, enelerimizi, mamalarymyzy, uýalarymyzy gutlaýan. Bize şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowajlyga bensetsin. Köp sag olun ýetler, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe de biz size sunuň dörüjülük äleminde ulus sünnükleriň rowajlyklaryň ýaranmalygyny tüýsüremizden arzuw edýär. Gepleşiklerimizin öňkü sanlarynda tomuş eden bolsaňyz bir näçe şertlerden awarat bolup durýardy biziň gepleşigimiz. Biziň gepleşigimiz bugün kalba singen aýdymlar şerti boýunça dowam eder. Ýagny siziň hödürlen aýdymlaryňyzy gepleşigimiziň 05 54 gysa belesini SMS ýollan ýyleşmede jaň edip hödürler. Elbette olary yetip gelýän halkara zenanlar günü bilen tüýsüremizden gutlar. Halkara zenanlar günü münasibetli diňe bugün ýyleşmeden arzuwly gutlaglary ýagnanar. Ýygynyň bolsa siziň ýerine ýetirjek owadan aýdymlaryňyz ýagnanar. Indi şertimi düşükli. Heriňizden bir ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzdan 2 san aýdym hödürleseňiz, ondan soňra gepleşigimiziň 05 54 gysa belesini SMS ýollan ýyleşmede jaň eder, olaryň bayramçylyk gutlaglaryny diňler. Ene durdy, siziň haýsy aýdym hödürleýän? Ene ataň bahasy bolmaz diýen. Ene ataň bahasy bolmady. Ikinji? Hemem halk aýdymy jan diýen. Jan diýen Türkmen halk aýdymy. Ene Urban Nur siziňki? Eger söýmedik bolsaň diýen aýdymma? Birinji eger söýmedik bolsaň, ikinji? İkinjem lälem diýen aýdymmy başarnymdan ýerine etip bereýin. Bolýar. Onda aýdymlary belledik. Mehriban tomoshaçylar, aýdymçylarymyzyň hersi 2 aýdym hödürledi. Endi biz gepleşigimiziň 05 54 gysa belgesini SMS ýollan ýyleşmede aýdym saýjylamada jaň edýäs. Hemde olaryň bayramçylyk gutlaglaryny diňlälik. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owazy Teleýilimden jaň edýäs. Owazy sahnat gepleşiginden mümkin bolsa ilki özüňiz bilen tanış edäň. Ben Balkan vilayeti ýaşaýçy Güýçer Berwaýew.
Güýçberdi, owaly saknaty gepleşigimiziň bugün yetip gelýän halkara denanlar gün münasibetli ýörekde sanyp taýýarlanyp ýaýylma berilýär. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Zeki Aýdymçylamy durdy Annaýew hemde Gurban Nurdy Ataýew gatnaşýar. Aýdymçylamy 4 sany aýdym hödürlediler. Häzir şol 4 aýdymy biz size hödürleýäs. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly. Olam haýsy aýdymşymyzyň saýlan aýdym bolup çyksa, şol aýdymşym gepleşigimizde siziň üçin şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Böyle. Aýdymlaň atlary bilen tanış edýäs. Birinji, ene ataň belli bahasy bolmaz. İkinci, can. Üçüncü, söýmedik bolsaň. Dördüncü, lälem. Şu aydınlığın içinde yine tam belli bakası olmaz yani aydın sayla. Elbette, ol aýdym bolsa, Durdy Annaýew hödürledi. Häzir Durdy Annaýew siziň üçin gepleşigimizde şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Sizem ýetip gelýän bayramçylyk bilen ýakynlaňyzy gutlamak isteseňiz başlygyny. Oğlum benim fırsattan teydalan ähli enelerimizi, mamalarımızı, ähli Türkmen gelin eýlerini, halkara denalar bayramçylygy 8 mart günü bilen süýsüremden gutlaýan. Köp sağ olun, güýçberdi. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşynda işiňizi diňe üstünlükler, rowaşlyklar ýaran bolsun. Sağ olun. Size de işinize ululuk arzu etsen. Köp sağ olun. Ene durdy. Görüşme diýelik, jaňadan iýleşimiz hödürlenen aýdymlaryň içinden siziň hödürlenen aýdymyňy saýlady. Ona şol aýdymy jaňa dilen iýleşimiň istek goýunçy hemde bize tomoşa edýän tomoşaçlarymyz üçin bir ýerine ýetirip beriň. Bizim Gurban Nurdy bilen dinläýäli, tomoşaçlarymyzam dinlesinler diýen jaltynda. Başlysyna. Muhammed Orad ýanky jaňadan iýleşimi isleýän kanagatlandyryp, ýanky en ataň bahasy bolmaz diýen aýdym ýerine ýetirip bereň. Iýleşlemi üçin hem jan diýen aýdym ýerine ýetirip beräň ýandan. İki aýdymy bilelikde ýerine ýetirip berýär. Bolýar. Mehriban tomoşaçlar, edýdileşler, biz onu owaly saknaty gepleşigimizi Durdy Annaýewiň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Dinleň, diýin jalyň, lezzet alyň. Ay ene atan bil bahas olmaz. Ay ene atan bil bahas olmaz. Gohir Kasım hilgidirin kız olmaz. Olmaz ey. Ay yetimlerin finan gune dinelmez. Vakıf könelesin ağır yarı bitmez mi? Bitmez mi? Ay enen kahırlansa gazabın yut. Atan kahırlansa bir yanır öğüt. Sol öğüdey. Ay bolgun meyveli var. Ay bolgun meyveli var. Bolgun sıvıt. Olur senin meyvesine dağıtmadı mey. Dağıtmadı mey. Ay bilmesen bir gün, ay bilmesen bir gün bir ay deyip giden yerden getirmesen paydayı, paydayı. Ay giden günü ağlamazsan vay deyip olur baka gözün açıp gitmez mi? Gitmez mi? Hey hey.
Ah! Ayfıyıp alıp öye gelin getirsin, yakı dinle banlayınla otursun, otursun. Ay kızın önüne, ay kızın önüne erişini bitirsin. İnatan şal başı kuyuna yetmez mi? Yetmez mi? Ay nadan çağı var kabilmez kadrin. Ay nadan perdin farka bilmez kadrin. Uzanır çürüğün buğun hıdırın hıdırın. Ay ena tan bengledip, ay ena tan bengledip çölüm hıdırın. Ay kurban nazır doğuşan vazfım etmez mi? Etmez mi? Ay solur dirike, ay solur dirike bilelim bil kadrim. Can balam deyip, can oğlum deyip senin adın tutmaz mı? Tutmaz mı? Hey hey ha! Gözlerin senin sana gelindirdi satın alayın ey alayın döktü kanım alayı oh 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 ey ey ah nazırın ay gözler o ay içinde gençin otu gençin otu gel kimin vay keşte elal bu makat dünyanın var mahbubi sana sadaka sadaka mümid demez mi oh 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 ey ah nazırım ay maraley umidin
senin yatmayın uhallar sürür çeşmimin gölüne karkalla bilir bilir yazılmaz son olamay ay garibazıy az garibey gül yüreğinin vardır dinin vardır gel gel ay gören aydan oyay bulur kimin yarıdır yol yürüyse gözlerime derdir derdir ay kadımından çıkan ay ey ah tozlarım maraley gagüley adamından çıkan tozların senin müngüyle değmez mi nadirin senin yazılmaz son olamay ey ah adırım Mehriban ileşler, hormat tomuşuşlar. Siz Türkmenova tele ilimini o aldı sahnat gepleşimizde tomuş ediýäňiz. Durdup ýerine tirpen aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. O adyňyz Hasan Belentler ýaňlansyn. Indi biziň gepleşimizden 05 54 gysa belgisine SMS ýollan aýdym taýy üýçülerimiz we bir näçe tomuşuşlarymız we häzir biz ýene-de ileşmede jaňa diýäs. Olaryň bayramçylyk gutlawlaryny diňlär, hemde olar bayramlary bilen gutlar. Ondan soňra gepleşimiz ýene-de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam ederiz. Indi jaň etmeden öňürtüp ýene-de aýdymlaryňyz siz hödürleseňiz, ýani Gurban Nurdyň hödürlen aýdymlaryny tek dur, söýmedik bolsaň hemde läläm diýen aýdym. Ýöne siz ýene iki aýdym hödürlemeli bolýaňyz. Durdy. Nowul emem gıyllar. Nowul bilen gıyllar diýen aýdym hödürleýäňiz. Bolýar, aýdymlary saýladyk. Mehriban tomuşuşlar, edidileşler, inne bolsa inniki ileşimizde jaňa diýäs. Gelin inniki ileşimiz bilen hemmämiz tanışyr. Alo, salam. Alo, salam. Biz Türkmenova tele iliminiň owazda sahnat gepleşiginden jaňa diýäs, mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Ahal welaýatynyň Tezen şäherinden Anaýwa Akbibi. Akbibi dogan ilki bilen biz sizi yetip gelýän halkara zenanlar güni bilen tüý süremizden gutlaýas, maşgalaňyzda abadançylyk arzuwlaýas, durmuşyňyz elmydama bahar bäwulleri ýaly. Owadan bolsun. Biziň bugünkü gepleşigimiziň sanyny Zehin aýdymçylarymyz Durdu Anaýew hemde Gurban Nurdy Ataýew gatnaşýar. Gepleşigimiziň bugünkü sanam kalbasyňdan aýdymlar şerti boýunça dowam edýär. Biz size 4 san aýdym hödürleýäs. Şol 4 aýdym içinden bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymym, haýsy aýdym şeýmeden hödürlen aýdym bolsa şolam ýerine ýetirip berer. Aýdymlaň atlary bilen tanış edýäs. Birinji eger söýmedik bolsaň, ikinji läläm, üçüncü nowul, dördüncüm gıyllar. Eger söýmedik bolsaň. Eger söýmedik bolsaň diýen aýdym saýlaýaňyz bolýar. Ol aýdymam hödürlen gepleşigimizde gatnaşýan aýdym şeýdimiz Gurban Nurdy Ataýew. Gurban Nurdy Ataýew häzir siziň üçin şol aýdymy gepleşigimizde ýerine ýetirip berer. Ýene bir ýolap ýetip gelýän bayramlar bilen biz sizi tüý süremizden gutlaýas, maşgalaňyzda awadançylyk arzuwlaýas. Durmuşyňyz elmydama aýdymdan owazdan dolu bolsun. Sag bolun. Köp sag bolun. Inep mehriban ileşler, hormatly tomuşuşlar, jaňa den ileşimiz Gurban Nurdy Ataýewiň ödürlen aýdymlaryndan eger söýmedik bolsaň diýen aýdym saýlandy. Gurban Nurdyň şol ileşimiziň islegini kanagatlandyryp şol aýdymy ýerine ýetirip beräýin. Ul höwetli Muhammed Orad ýedimden läläm diýen aýdymy ýerine ýetirip beräýin mümkin bolsa. İki aýdymy bilelikde ýerine ýetirip beräýin. Bolýar, baş üstüne. Onda bizem Durdy bilen siziň ýerine ýetirjek aýdymy diňler, bir de tomoja edýän tomojaşlarymyzam tomoja eder diňlerler. Mehriban tomojaşlar onda gepleşigimizi Gurban Nurdy Ataýewiň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Diňlendiň jalyň diňlejeňiz aýdym bolsun, sag bolsun. Ümrümde hiç
dönmerin senden. Yüzünü evirmeyi sevir yar menden. Sarılayım solayan sen sevgün günden. Gelip hal yağdayım sonra kıymenin. Sarılayım solayan sen sevgün günden. Gelip hal yağdayım sonra kıymenin. O da koymol derkini. Eğer sevmedin bolsoňmy, seýadym el derkini. Menin bu ýaş kalbymy, o da koymol derkini. Gülüm seveyim sana bolupdy başta. O sevidir etdi onurty ýaşda. Görýünmen diýsen aramyzdaşda. Gelip hal ýagdaýym sonra kıymenin. Görýün diýsen aramyzdaşda. Gelip hal ýagdaýym sonra kıymenin. Eger seýmedip bolsoňmy, seýadym el derkini. Menin bu ýaş kalbymy, o da koymol derkini. Eger seýmedip bolsoňmy, seýadym el derkini. Menin bu ýaş kalbymy, o da koymol derkini. Güzel ovamyň taşlar arasy. O sevgiden kanly ýürek ýarasy. Aşyk başyk aňam ýalanlamasy. Gelip hal ýagdaýym sonra kıymenin. Aşyk başyk aňam ýalanlamasy. Gelip hal ýagdaýym sonra kıymenin. Eger seýmedip bolsoňmy, seýadym el derkini. Menin bu ýaş kalbymy, o da koymol derkini. Eger seýmedip bolsoňmy, seýadym el derkini. Menin bu ýaş kalbymy, o da koymol derkini. O da koymol derkini. Menin bu ýaş kalbymy, o da koymol derkini. Dedim sevir yara, vardır dedim ol dilgara. Umid toyalım vakya, açan gecik duşuşmana. Umid toyalım vakya, açan gecik duşuşmana. Güllerim senin duymasın,
sen canım bilen, beni yapma nedin bilen. Senin önünde dans oynasam, basmesin sadım bilen. Senin önünde dans oynasam, basmesin sadım bilen. Gönlüm senin duymasın, ölümde kaygı olmasın. Dansış boyun göreyim, yaşında kıyılar oynasın. Gönlüm senin duymasın, ölümde kaygı olmasın. Dansış boyun göreyim, yaşında kıyılar oynasın. Uyku elmeye gözüme, cevap vermeyen söyleyme. Senin önünde dans oynasam, basmesim sadım bilen. Uyku elmeye gözüme, cevap vermeyen söyleyme. Senin önünde dans oynasam, basmesim sadım bilen. Boyun göreyim, yaşında kıyılar oynasın. Gülleri silmez doymasın, gönlümde kaygı olmasın. Tansış boyun göreyim, yaşında kıyılar oynasın. Tansış boyun göreyim, yaşında kıyılar oynasın. Daşında kıyılar oynasın, daşında kıyılar oynasın. Mehriban ýyleşler, hormatly tamaşaçylar, Aýdym Taýdyň hormatly muşdoklary, Türkmen wagtyly ýylymynda owaly sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Häzir bolsa gepleşigimiz ýene-de ýyleşmede jan etmek arkaly dowam edýäs. Indi durdyň hödürlen aýdymlara taýyn, nowul hemde gynlar diýen aýdym. Indi gurbanlarda mümkin bolsa sizem bir aýdymdan hödürleseňiz. Edidim yok aramızda diyen aydım. Hem de aynam diyen aydım. Mümkün olsa yarın etip berayin. İki aýdym bolýar. Tamam. Mehriban tamaşaçylar, edidi ýyleşler, biz onu indiki ýyleşmede jan edýäs. Gelin göreliň indiki ýyleşmede bilen tanyş bolalım. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen wagtyly ýylymynyň owaly sahnat gepleşiginden jan edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanyş edäň. Ben Balkan welaýatynyň ýaşaýçysy Şamrat Aýjan. Şamrat, owaly sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny 2 sany aýdym şeýitden gatnaşýar gepleşigimiziň bugün bayramçylyk sanyny dowam edýär. Olar elbetde Durdu Annaýew hemde Gurban Nurdy Ataýew. Aýdym şeýitden biziň hersi 2 aýdym saýlady. Şol 2 aýdymy biz size hödürleýäs. Umumy jemy 4 aýdym. Şolaryň içinden näder siz 1 aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz, elbetde şol aýdym siziň üçin gepleşigimizde ýanglanar. Aýdymlaryň atlary bilen tanyş edýäs. Birinji Türkmen halk aýdymy Nowgul, ikinji Gynlar, üçüncü Edidim ýok aramyzda, dördüncü Aynam. Nowul ýan Türkmen halk aýdymy aýtyp bermegin haýyş eder. Bolýar. Onda Nowgul ýan Türkmen halk aýdymy häzir siziň üçin ýanglanar. Ol aýdymam dekin aýdym şeýle Durdy Annaýew ödürledi. Durdy häzir gepleşigimizde görýär şol aýdymy ýerine ýetirip berýär. Elbetde hemmemizde ma'lum bolşýaly halkara denanlar günüm yetip gelýär. Gepleşigimiziň üstü bilen öz ýakynlygy bayramçylyk bilen gutlamak isteseňiz söz sizden başlyna. Benim popatdan peýda bolan halkara denanlar günü bilen ähli enilerimizi, mamalarymyzy, gelinlerimizi istiremden gutlaýan. Köp sağ olun. Ene durdup, jaňadan iýleşmede, görüşmede ýaly Türkmen halk aýdymy Nowgul ýan aýdym saýlady. Onu şol aýdymy ýerine ýetirip beräň. Baş üstüne.
Basım urvan, dirim urvan, tədəgilin nolay. Hay hay. Züre haline basım urvan, dirim urvan, tədəgilin nolay. Hay hay. Ha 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 ha, bilminni tüvdalır tanrım basım. Allah'tan diler benim köngül hoşum ney hoşumla. Ay kusurdum kolumdun sunhar kusum vay kusum ne Tanrım kurban kendine nula nula senin canim ya ay uğruna sarfelep vak yoluna sarfelep bu halim malum ay hay hay ay sayet hanir menin söygül yarım ay basım urvan firim urvan tədəgilin nolay hay hay ha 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 hemradiyer deli divana oldum üstümde kammilin salgılık solluyum min sollum ay senin zanım bulup ak çekip kalım vakmi kalım Tanrım kurban tədəgilin nolay nola Nolay nola Hay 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 ay senin zanım bulup ak çekip kalım vakmi kalım Tanrım kurban tədəgilin nolay nola ay Aydımdır saz, yüreklerin misali, şahan nazik bedeyendir insani. Erkanı sayrayan bilbil misali, koy yanlansın aydım sazın ovadı. Aydım sazı vatanımızda, günüşü diyarımızda, özünün canı şipalı hovası bilen yaz pası devam ediyor. Elbette gepleşimizin bugün halkara zenanlar gün münasibetli yürütü sahne tayarlanıp yayılma veriliyor. Gepleşimizin bugün kısanında durdu. Anlayıp hem de Kurban Nurdu Atayif yürütü bir neşe aydımları yerine getiriyorlar. Durduyup köp sağ olsun aydiya size de yine de yerine getirip veren aydımız için. Ne olsa gepleşimiz yine de iyileşmede zanat markal devam ediyoruz. Gelin indiki iyileşimiz ile nedir tanış olalım yönü. İyileşmede zanat meden öngürtüyüp Kurban Nurdu'nun yan köydürülen aydımların tek dur edidim yok aramızda hem de aynam diyen aydım. Şimdi sizem yeni bir aydım ödürlüyorsanız mümkün mü olsa? Bugün hem de söyünüm diyen aydımlar. Böyle. Şimdi iki aydım sayılanı Mehriban Tomuşuşur. Beden olsa inniki iyileşmede zana diyaz. Gelin inniki zana çık iyileşmez bilen hem ben tanışır olayım. Alo, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Biz Türkmen Ovası iliminin ovalı sahnatı gitmişinden zana diyaz mümkün mü olsa ödümüz ile tanış edeyim. Akal vilayetinin siyasətçisi Durduyup Bayram. Bayram, bizim ovalı sahnat gepleşimizin bugün kısanında aydım şehitlemez katnaşya. Onların biri Kurban Nurdu Atayif hem de Durdu Anayif. Aydımçılarımız gepleşimizin bugün kısanında herisi 2 aydım sayıladı. Umumu cem 4 aydım. Eğer şol 4 aydım biz size ödürleyeceğiz. Şuların içinden bir aydım sayılamalı. Hay saydım sayılasanız şol aydımam. Ay saydım şimdiden ödürlen aydım olsa şol aydım sizin için gepleşimizde yanlanır. Atlar bilen tanış ediyaz. Birinci edidim yok aramızda. İkinci aynam. Üçüncü bugün dördüncüm söyünüm. Evirim yok aramızda. Son saylayan. Bol yap.
edidim ýok aramyzda diýen olaýdymam gepleşigime gatnaşýan Aýdym Şigidimiz Gurban Nurdy Ataýew. Gurban Nurdy Ataýew häzir sizin üçin şol aýdymy gepleşigimizde ýerine ýetirip berer. Sizin ýetip gelýän bayramçylyk bilen ýakynlangyzy gutlamak isteseňiz başlygyny. Yetip gelýän halkara zenalar günü bilen tüýsürekden zenanamyzy gutlaýar. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşiklerimizden men sanlaryna gatnaşyp durup, size de işleňizde uluşsunuklar arzuwlaýas. Sağ olun. Köp sağ olun. Mehriban tomaşaçylar, edidileşler, jaňadan iýleşimiz Gurban Nurdyň ödürlen aýdymlaryndan edidim ýok aramyzda diýen aýdym saýlandy. Onu Gurban Nurdy gepleşigimiz ýene-de aýdym bilen dowam edeli. Gedek senki başlygyna. Muhammed Araz 2 sany aýdym men hödürledim. Şonu mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Edidim ýok aramyzda aýnam diýen aýdymy ýerine ýetirip beräýin. Bolýar, başlygyna. Onu siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen gepleşigimiz bidem ýene-de dowam edýär. Mehriban tomaşaçylar, sizem tomaşa etmeňiz dowam edin, diňleň diýinjalym. Arı
Bana bak yağlı güller, benim altım açılmıyor. Aynam, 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 aynaşan, sen benim bağıtım aynam. Aynam, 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 aynaşan, sen benim bağıtım aynam. Arzularım kanat yayı, en hazır bulmulka. Şan yürüktüm seyyar diyeceğim, sen olmasın dünya diyeceğim. Yeni şafak bir mümiyar. Arzularım kanat yayı, en hazır bulmulka. Şan yürüktüm seyyar diyeceğim, sen olmasın dünya diyeceğim. Yeni şafak bir mümiyar. Aynam, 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 aynaşan, sen benim bağıtım aynam. Aynam, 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 aynaşan, sen benim bağıtım aynam. Yanan yürekte karlı, en hazır bulmulka. Aşık yüreğime bir ay, ilk seveyim seni bağdan. Yeni vayda gelmemiyar. Yanan yürekte karlı, en hazır bulmulka. Aşık yüreğime bir ay, ilk seveyim seni bağdan. Yeni vayda gelmemiyar. Aynam, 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 aynaşan, sen benim bağıtım aynam. Aynam, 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 aynaşan, sen benim bağıtım aynam. Sen benim bağıtım aynam. Molay mening ay, bağıtım aynam. Mehman iyileştir, hormatly tamaşaçylar. Türkmen wagtyla ilminde owady saknaty gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimizde bolsap Gurban Nurdy Ataýew ýörüýti iyileşimini sen kanagatlandyryp 2 sany aýdym ýerine ýetirdi. Gurban Nurdy köp sag bolsun aýdýas. Dörüjlükde, sungatda üstünlikler arzulayas. Inni biz häzir inniki iyileşimizde jaňa diýäs. Inni her ýeňiz bir aýdym hödürlemeli. Ondan sonra biz ýene-de iyileşimizde jaňa edip olaryň bayramçylyk gutlawlaryny diňläris. Bayramlar bilen gutlar. Durdy, haýsaýdym. Türkmen halk aýdymy Joşur biwi diýen. Joşur biwi diýen aýdym. Gurban Nurdy sizinki? Oğullar den aýdym ömür, eger mümkin bolsa ýerine ýetirip berýän. Bolýar. Onda ýazyp biz iyileşimizde jaňa diýäs. Mehriban tamaşaçylar, iyileşimizden bayramçylyk gutlawyny diňleýär. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen wagtyla ilminiň owady saknaty gepleşiginden jaňa diýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanyş etseňiz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Cennet Meredova. Cennet, bizim owady saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanyna 2 sany aýdym şeýitden gatnaşýar. Durdy Anna FM-de Gurban Nurdy Ataýew. Gepleşigimiziň bugünkü sanam kalbasyňan aýdymlar şerti boýunça dowam edýär. Biz sizler 2 sany aýdym hödürleýäs. Şolaryň içinden bir aýdym saýlamaly. Aýsaýdym saýlasaňyz şol aýdymam siziň üçin gepleşigimizde ýanglanar. Onu aýdymlaryň atlary bilen tanyş edýäs. Birinji Joşur biwi,
ikincim oğulnar Joşur bizi. Joşur biýuden aýdym saýlaýaňyz bolýar. Onu ol aýdymy biziň deki aýdym şeýimiz Durdy Annaýew. Ýörüýte häzir gepleşigimizde saýlan ýetleriň joşuny saýlaryň aslynda siziň üçin ýerine ýetirip berýär. Biz sizi ýetip gelýän halkara Zenanlar güni bilen tüýsürüňizden gutlaýar. İşeňizde üstünlükleri, rowaşlyklar arzuwlaýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe de diňe rowaşlyklar hemişe size ýaran bolsun. Sağ olun. Köp sağ olun. Ene durdup, görüşümüzde iyileşimizde Joşur biýden aýdym saýlady. Ona şol iyileşimizde sen kanagatlandyryp, Durdy Annaýew Joşur biýden aýdym ýerine ýetirýär, dinleň, diýinçalyň. Ey deli gönlüm gel coş eyleyip Ah garip gönlüm gel coş eyleyip Gel bize gel duran bir Ay gel bize gel duran bir Ya ay bize var Ay bize var hoş haber getir ay deli gönlüm zor bizi Ay gözüm düştü gel gözlep durdun Oğladı gel kunadirdim Ay ay cefa bulli gel kunadirdim Ya ay dünyada vak dünyada ken güzel gördüm Ay sana zinim düştü Ay bibey, oy bibey Ola! Ey asının bulmaz hayatı ey Başına köptür kovazı Ay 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 başına köptür kovazı Ya ay mevzular son deryazı Ay sana zinim düştü Ay bibey, oy bibey Ey aşık çanlı gelsin zindarim Bağlı bütün o almalarım Ay bağlı bütün o almalarım Ya ay sensiz benim Vak sensiz benim yok kararım
ay deli günüm zor bibi ay bibi oy bibi ay bibisiz menin vakyarsız menin yok kararıma ay ol baştan azır ay bibi boy bibi Ene mehrbany ilaçlar, hormatly tomoshaçylar, aýdym taýdym hormatly muşdoklary, gepleşimiziň 8 mart halkara Zenanlar gün münasibeti taýýarlanan ýörüýte sanynda bekin aýdym şuramy durdy Annaýew hemde Gurban Nurdy Ataýew ýörüýte gepleşimide gelip bir näçe aýdymlary siziň üçin bir de tomosha diýen ähli uýalanmyz üçin, enelerimiz üçin, gelin gyýlanmyz üçin ýerine ýetirip berdiler. Ýigitler köp sag bolsun aýdýas gepleşimiziň bu nuksanyna gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Size sadanlarlyk eden sadanly ýigitlere de sag bolsun aýdýas. Arkadagly ýurdumyzda elmydama saatlaňyz, aýdymlaňyz toýlarda, bayramlarda, owazy sahnalarda hemişe ýaňlanyp durmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Sağ ol Muhammed Aras. Bizim ähli gelin gyýlamyzy 8 mart bayramı bilen gutlaýas. Şolar ýargy mümkinçiligi döretýän gahrman, mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ähli tutumly işleri mundan beýlek rowaj alsyn. Köp sag olun durdy. Arzulyňyz hatyr bolsun. Benim şu fırsatdan peýdalanyp beňe gedek enelerimizi, uýalarymyzy 8 mart halkara Zenanlar güni bilen gutlaýan. Şuňa ol mümkinçilikler döretip beren hormatly arkadagymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowajlar etsin. Köp sag olun Gurban Nurdy. Durdy. Arzulyňyz hatyr bolsun. Ýene bir ýolap şunuňa dörejlik älemini üstünlikler, rowaşlyklar hemişe size ýaran bolsun. Elmydama owadan ýurdumyzda hemişe toýly günlerde diýdarlaşyp durmak hemmemize meýser etsin. Sağ olun. Mehrbany ilaçlar, hormatly tomoshaçylar, owazy sahnat gepleşigimiziň 8 mart halkara Zenanlar güni münasibetli taýýarlanan ýörüýte sanynda tomosha etdiňiz. Biz ýene bir ýola ýetip gelýän halkara Zenanlar güni bilen ähli gelin gyýlanmyzy, uýalanmyzy, enelerimizi tüýsüregimizden gutlaýas. Elmydama durmuşlaryny üstünlikler, rowaşlyklary tüýsüregimizden arzuwlaýas. Arkadagly ýurdumyzda, güneşli diýarymyzda elmydama şeýle bagtly günleriň hödüýürini görüp, diňe bagtdan paýly, söýgüden serpaýly bolup ýaşamaklaryny tüýsüregimizden arzu edýär. Ýurdumyzda şeýle toýlar toýlamagy giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda roşan gelije tarap alyp barýan arkadagy prezidentimize ýene bir ýola tüýsürekden alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Her bir ödüşleri aýdymdar saatlara siňip dawarasy gadal bolup ýaňlanýan arkadagly ýurdumyzda elmydama toýly günlerde diýdarlaşmak hemmemize meýser etsin. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş, sag bolun.